fontanlaryň, ýagny suw çuwdurumlarynyň golaýyny ýaşaýan şäher ýaşaýjylarynyň şol sanyna çağalaryň we eneleriň, gartaşan adamlaryň tomsun ıssysyna gyzgyn epkek gowşanyny agşam ara az wagt diň zalýan ýerler hem ýa suw ýa-da tok tygşytlanmagy netijesinde kim-kimden ellerinden alynjaga meňzeýär. Marda suw çuwdurumlarynyň golaýyny inni kän adam görünmeýär. Sebäbi olar işlemeýär diýip adatlyň yerli habarçysy habar berýär. Bu maglumat ýurtda gurok gelen ýylda yssaçydaman ýogalýan adamlaryň öňkü ýyllaryň tomuslaryna garaganda hem görnetin köpelenini barada ýaran resmi däl maglumatlaryň ýanyndan geldi. Habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan fontan işgäriniň sözlerine görä, işleme ýaly şäheriň suw çuwdurumlarynyň köpüsiniň suwuny boşaltdylar. İçi suwly duran fontanlar her gün azyndan 1 sagat, öýlen sagat 18:00-dan 19:00 çenli işledilmeli. Galan wagtlarda birden çağalaryň gelip bir ýerde suwa düşmeligi üçin olara berk gözegçilik etmeli diýip radionyň söhbetde aýtdy. Egerde suw çuwdurumlarynyň suw aýrylsa, olary işletmek, işgärlere aýlyk tölemek zerurlygy hem aradan aýrylýar. Odalam ýydyly aýlyk ýokdy. Ýönünni fontanlar işlemeýän nur diýip bolanja aýlygymyzy hem kemelderler ýa-da bermeliler diýip fontan işçileri ala dedýär. Olar mundan öň fontanlaryň işleýän wagtynda hem sorjy, nasos sögülse siz seredýärsiňiz diýip aýlyklarynyň ýarsynyň tutulyp alynanlygyny gurrun berdiler. Biz odalam smenalaýyn 2 wagtyna gedekleşip işleýärdik. Indi biziň haýsam bolsa birimizi aýyrmakçy bolýarlar. Kimiň wijesiniň çykjagy belli däl diýip işini ýitirmekden alada galýan işgär gurrungyny dowam etdirdi. Adamlar adatça her gün öýlen, gün ýaşyp gelýärkä çağalaryny alyp şäheriň fontanly ýerlerine gelýärler. Sebäbi suw çuwdurumlarynyň işleýän ýerlerine howa salkyn bolýar. Çağalar hel edip oýnaýarlar. Ullar oturup öýdara gurlaşyp giýje ýatmazdan öň gadan wedenlerini sowudýarlar. Emma indi olar bu jagal höýürinden hem kesilýär diýip radionyň söhbetde aýtdy. Suw çuwdurumlarynyň suwunyň aýrylmagyna hususan çağalaýarlar. Garrylar gynanýar diýip fontan işgär aýtdy. Indi bu howada çağalarymyzy oýnatmak hem zar bolar. Salkynjak gerdip, hel edip gelýärdik diýip ýanyna 2 sany ýaş çagasyny alyp işlemeýän suw çuwdurumynyň ýanyna gezim edýän ene hem gynanjyny paýlaşdy. Çagalarymyz fontanyň içinde galan suwa aýaklaryny soksalaram derrew fontana seredýän adam algap gelýär. Çykaryň çagaňy suwdan, bizi gepe goýman gadagan etdiler diýýärler. Yerli hünärmenleriň käbir häkimiýetleriň fontan gadaganlygyny elektrik toguny tygşytlamak zerurlygy bilen düşünýär. Yerli suw wassaýynlarynyň ählisi wagtlaýynça ýapylmaly edildi. Olaryň haçan açyljakdygy hem belli däl diýip ýagdaýdan habarly işgär aýtdy. Agşam sagat 9:00 çenli daşarda salkyn düşmeýär. Şäher ýaşaýjylary howanyň epkegi gowşandan soň bary ýogy 2 sagat daşarda gezim edip bilýärler. Şondan soň sagat 21:00 komendant sagaty başlanýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä sagat 21:00-dan soň adamlar hökman suratda öýlerine girmeli. Gurok klimatly ysy howaly Türkmenistanyny suw bir tarapdan gowaça meýdanlaryna biçarpyl olursa, ikinji tarapdan kemişe hususan tom saýlaryna kän ýetmezçilik edýär. Daşary ýurtlara eksport edilýän tok bolsa hem tomsy hem gyşda ýetmezçilik edýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmen News habar neşriniň maglumatyna görä soňky wagtlarda paýtagyt Aşgabatda ýyrata berilýän agyz suwuny hem giýjelerini kesip başladylar. Neşir häkimiýetleriň bu ýagdaýy suw ýetmezçiligi bilen düşünýärligini we agyz suw meselesiniň ýurdun beýleki şäherlerinde hem problem bolup galýanlygyny belliýär.